Bolany genitiv geldik. Bu genitiv näme? Türkmen diline bu. Eýilik düşümde şeýle ýazaýyn. Eýilik düşümde üýtgen atlar. Eýilik düşümde üýtgen atlar. Meselem nähilekdi? Meselem garpyz. Eýilik düşümde üýtgesem näme bolýardy? Garpyzyň. Iň goşýardyk. Ýadyňda düşýän bolsa, ýani eýiligi görkezýär garpyzyň çegidi. Ýa-da partanyň üssü. Partanyň şol genitiv. Rumin diline şonu nähilek aýtmaly, şonu geçýär. Mundan öňki sapaklarda süzülen men at çalışmalaryň üýtgeşini geçipdik. Meniň, seniň, onuň şu çalışmalar şeýledem, olar geçipdik. Soň we biram adam adyny. Meselem Diananyň, Eneşiň olary nähilek aýtmalygyny geçipdik. Ýadyňda düşýän bolsa. Meselem gyzyň ady eger soňa a diýen bolsa, meselem Maria. Mariyey. Yey oşalýady. Şeýledem. Şo Mariýanyň diýmek. O eger gyzyň ady başga çekimsiz ady diýen bolsa, ýa-da oglanyň ady bolsa, öňünden Louis goýadyk. Louis. Meselem Carmen. Louis Perhat. Meselem. Perhadyň, Carmeniň. Bolany beýleki abyşny atlary nähilek üýtgetmeli. Eýilik düşümde şoňa seretýär. Birinji bilenem at diýmek nämedi? Şu ýere belläýin. Substansiw. Şol türkmençedäki at diýmek. Atlar kim näme nire diýen soralara jogap bolýardyk. O, keçike geçipdik. Indi şu atlaryň eýilik düşümde nähilek üýtgetýär. Kanunlar nähilek rumin şonu geçýär. Bolýa başladyň. Indi şu ady çenne öwrenýänsiňizdir. Rumin diline gramatika şu genderlere görä. Indi maskulin, köplenç maskulin we neutr ikisi bir bolýa. Kemine neutr. Soň feminin, singular, ikisiniň singulary. Biram ikisiniň pluraly. Opşy maskulin, neutr, feminin, plural. Indi maskulin ýa neutr bolany adymyz ýanky adyň substansiwyň singulary birligi. Ondan soň näme etýär? Ýa-da çekimli çekimsiz diýinşi boýunça Louis goşýar. Ýanky adam adyny edişip diýýärler, meňzeşdir. Soň femininna substansiwyň pluraly, köplügi ýani. Soň ýzyna da i goşýar. Ýa mysallar bersem hasam gowy düşünürsiňiz. Soň köplükde substansiwyň ýani adyň pluraly ýzyna da lar goşýar. Lar nämedi? Olaryň diýmekdi. Şeýledem geçipdik. Ýani şowurçek näme? Goşulmany pluralda atlaryň köplügine de etýär. Bolany mysal getirelim. Bolýa. Indi ağacyň ýapragy nähilek diýär. Ilki bilene şunu artikul definit ulanmaly. Näme sapatlandyrýan bolsak, meselem şu ýerde ağacyň ýapragy diýsek, ağacyň ýapragy. Şu ýapragy sapatlandyrýar. Onu şunu artikul definitde goýmaly hökmen ýagdaýda. Biram eýilik düşürde, ýani bu genitivde gelmeli. Tamam. Onu
Ýadyňyza düşýän bolsa, ruminlarda näme diýipdik? Sypatlar soňundan gelýärdi. Şeldem. Yani bulam inne sıpat görnüşde de on ilk yaprağı ýazýas. Frunze artikül defini etsek frunzeler ne ağaçyň diýmeli. Yapragy ağaçyň izinden oşýar. Şeldem. Ağaç näme diýip? Kopak. Kopak. Onu bu goşulmamy goşýar. Kopak uluy. Hani çekimizi diýen soň uluy goşýar. Uluy. Näme boldy? Ağaçyň yapragy. Şunu sıpatlandyrdy. Okay. Başka meseleme getirelim. Mesela okeanyň kenary diýsek. Näme kenary sıpatlandyrar şeldem. Onu ilki ýazýas. Näme? Malul. Yani şu kenar. Artikül definitlen yazdım. Okeanım ocean. Ocean. Onu ingoşyas uluy. Okeanın kenarı. Yani düşünüyorsunuz. Ülke bilen näme etýäs? Näme sıpatlandyrýanymyzy ýazýas. Ondan soň şonu yani genitivde gelýän adymyzy goýýas. Okay. Türkmençede biz tersine etýändir. Ağaçyň yapragy diýip ilk sıpaty ýazýas, ondan soň ady ýazýardyk. Bolýa. Düşündiňiz. Şeldem. Inni feminina misal bereli. Universitata. Yani feminin bir ad. Şeldem. Universitetiň bakjasy mesela. Bakjasy näme? Gradina. Universitate asal adymyz şeldem. Yani genitiv etsek näme diýe? Iýoşmaly. Formulamyz. İlki bilen köplüge urmaly şonymyzy, ondan soň iýoşmaly. Köplüge uramyza näme etýäs? Iýoşýas. Universita şeýle bolýardy şeldem soň formuladaky iýmizi goşýas. Ne? Universitetiň bakjasy. Bolýar. Ni gyzyň köýnegi diýeli. Mesela gyz bir feminin ad şeldem. Fata. Şeldem gyzyň. Köýnek näme? Rokiya. Artikül definit ýazdyk. Näme diýe formulamyza? Ilkilen ady plural köplüge urmaly. Yani fatany feta urýas. Köplük bilen köplükde gelen ýadyň ady genitivde köplük diýmekdir feminini. Fatan köplügi näme? Fete. Inni formadaky imzam goşýas. Fetey. Rokiya fetey. Yani gyzyň köýnegi. Da. Başka bir misal aýdyn. Nidermanhananyň näme? Programy. Tenim haçan işläp, haçan ýapýarlar, haçan açylýar. Program diýer. Nidermanhana. Ol näme? Bir feminin ad şeldem. Farmaçiýe. Program. Ýöne näme diýipdik? Artikül definitde goýmaly hukman ýadyda. Programul. Farmaçiýe. Köplükde näme bolýar? İki san i bolýardy. Farmaçi. İlki köplüge urýar. Ýöne bärdidiniň ýene bir i goşdy.
Ol bir hilak bolýar. Şurda bir täze bir kanun diýinme birazçyk goşma, ütgoşma başardy. Şunu ýaly 3 tane i etmezlik üçin tä birazçyk artikl definiting nemesine meňzeşdirek bolup gitýärdi. Şonu etmezlik üçin eger köplük edeninde eýýän bir 2 tane i emele gelýän bolsa, onda şunu eýdip goşmaly bolýar diýär. Okay. Eýem köplük edemizde 2 tane i bolýar da, yeni ekstradan yeni bir i goşman, yeni şeýtmän, şoňa derek şunu goşmaly. Ýeý. Eger atda 2 tane i gelýän bolsa. Okay. Eger atda 2 tane i köplük edemizde i gelýän bolsa, şonu eý goşýaş diňe. Bolýar. Indi köplüğüne mysal bereliň, meselem getireliň. Ýa-ni birinji alamyz edip bilersiň näme? Agaçlaryň yapraklary diýip. Näme? Dur. Ağaçlaryň yapragy diýipler, yapraklar diýmek okmandy. Esasat näme? Şu genitivde ütgetýän adymyzyň köplügi getirmek. Böyle yapragyny ýene alýas, frunzele. Indi genitivde getirýänimiz formulamyz bu. Ilki näme diýär? Köplügi görýäs. Kopakmy? Kopagyň köplügi kopaçdy. Kopaç. Eýdene näme goşdy? Lor goşdy. Kopaçylor. Frunzele kopaçylor. Ağaçlaryň yapragy. Yapraklary. Yapragy diýen. Sorry. Frunze yapraklary. Okay, ikisine de. Ağaçyň yapraklary ýa-da ağaçlaryň yapraklary. Yapragyň birligi näme? Frunze. Frunze köplük, birligiň frunza. Böyle ýaňýakynda tekste geçenimiz näme? Askultarada diňläpdik. Ösümlikleriň iýdegi. Ösümlikleriň. Ösümlikler näme? Ruçkam alaýyn. Plante. Ösümlikler in goşýas, lor. Ösümlikleriň iýdegi. Ingrijireya. Ingrijireya. Ösümlikleriň iýdegi. Böyle esasan şu adlamyza değişli formulalar şunu ýalyk. Hiç eýle dedik ýene birazçyk şu feminin ünslerseňiz bolýar. Okay. Sen eýem köplük edende näme diýipdik? 2 sanak i bolýar bolsa, soň ýene de ekstra i goşma ýalyk, onu eý goşýardyk. Okay. Bol galym zat. Şowur zat. Goşuňyz ýalyk näme? Sapatymyz soňundan, adyň soňundan geldi, sapatlandyrýan zatyň soňundan. Hemme ýerde de. Okay, şonu gaşdyrmaň. Sen birinji goşamyzok da, şeldem yapragyň ağaçy bilen ok näme bir zat diýip geçiksiz bolýar. Ünslerin şolatlary da. Eger şeýle satdyla diýsek garsyny şeýle çytyp goýup bilersiň. Formulamyz, soň mysallar. Bolýan sözlemde getirsek nähilek? Meselem Polonia Rumyniýanyň Demirgazyk günwataryna ýerleşýär. Eldem Rumynia şörde bolsa, Poloniýada Rumynia şörde, Poloniýada şu ýerler, şu haptalarda şeldem şu haptalar gitmeli. Edil ara çekdik. Bolýar. Ýaz. Ne? Poloniýa ýerleşýär demek näme? Seafla ni Demirgazyk. Şeldem Rumyniýanyň Demirgazyk günwataryna ýerleşýär. Ýöne näme dilki? Demirgazyk günwataryny ýazýar. Rumyniýanyň
Onu son yazmalık. Ol genitivde gelen için ilk düşümde. Şörket bilas ilki. Ruminiyanın dip nähilek etýädik? Rumania. Yani femininat şeledem. Rumania. Köplüğe ortağı nähilek? Rumini. Son formada da iyi hoş diye. 3 tane iyi oldu. Onu 3 tane iyi olsa ne etýädik? Şu sonki 2 iyi derek iyi hoş ýadyk. Rumuni. Şu Ruminiyanın Demirgazyk günnotaryna ýazaly. Nordvestul artikel definitde goýas. Polonia seafla Nordvestul Ruminiýe. Ruminiýanyň Demirgazyk günnotaryna Polonia ýerleşýär. Ýa-da Polonia da Ruminiýanyň düşünüňiz. Yani şu ilk düşündi ütgän adymyz. Şeýle köpräk kitabyňyzdaky göntmelerden işläp eksersit edip bilersiňiz. Şu esas formlar şol, köpräk praktik etseňiz ýadyňyzda kalıp gitýär. Bula ýene bir eksempler getirip bileriz. Näme okuwçynyň çalışma, okap nämetýän ýeri, partasy diýip bileriz. Opşy şol meýdança birov diýäse. Ini okuwçynyň näme? Elev ýa-da student haýsy rolanasyň gelse. Yani maskulin bir at şeledem. Maskulinden edip bolýar elbetde gyz. Bolýar bir oglan okuwçy hakynda görleşsek. Okuwçynyň diýjek bolsak, elev formulada näme goş diýem? Uluý. Elev uluý. Okuwçynyň okayan ýerini goşduk, yani partasy. Birowul. Şeldem. Birow diýende hem parta ýerýär, hem oturguç. Şurada kitaplyk ýene, şu opşy şurdaky meýdança birow diýilýär. Yani iş yerine de şoňa bolýar. İş yerine de näme? Her kim bir partaja oturguçy, kitap näme goýan ýeri zady bar. Okey. Diňeje partasy diýsen näme? Masa. İkisem artikel definit bolan ütgän. Birowul elewluý, masa elewluý. Soňdan bu şekilde ýazmak görnüşi bar. Ýene de ýanky tablisany çyzdym. Feminin birlik, köplük. Okey. Soňra ingilisçedäki ýaly öňüne iň goşulma goşup bolýar. Meselem ingilisçede näme diýýäs? Bra iň şu ýere goşdyk. Friends advice. Bram iň öňüne getirip bolýar. Advice of friend. Şurdaky ideýa da şonu ýalak. Ya adyň ýerine iň goşup bolýar ýa-da öňüne getirip bolýar. Okey. Şu of demek ingilisçedäki. Bulam şu ýene gendere görä. Maskulin neutrda uny, feminin uny, köplükde de unlar goşýar. Okey. Inni. Näme? Dostum maslahaty. Okey. Başka formatda nähilek ýazyp bolýardy? Sıfatul. Sıfatul prieten uluý. İkisem şowurzat. Okey. Şu bilen şol deň. İkisem şowurzat. Iň öňüne goşup bolýar ýa-da soňuna goşup bolýar. Şoň kanun berdi. Okey. Budaýyn. Ýa-da awtobusyň gapysy. Seýahat etmegiň pikiri. Dostlaryň maslahaty. Jaralaryň maslahaty. Okey. Yani şu esasen öňüne goşýanda
in goşulmasyny. Beýlekide de soňuna goşmak kanuny. Bolly şu derece. Ile bir sanaý söylemde misal getireli. Indi şu ýerde näme görýäs? Adyň izine goşulypdyr. In goşulmasy. Geldi. Luy. Dostuň maslahaty, yani meniň dostumyň maslahaty ören gowdy. Indi şunu beýlek formatda nähilek ýazýas? Uny bilen. Birinji bilene maskulin bolan soň uny goşýas. Uny. Sıfatly ýazýas. Soň bynam näme yzyna öňden goşmak gerek däli. Priýeten. Diňeje abyşny at hökmünde ýazýas priýeten. Afost fortebon. Şol ikisi diň zat, diň many. Başga bir misal ýazsak häzir. Gradini. Näme? Bakçanyň gapysy, waratasy ýapyk. Näme? Bakçanyň waratasy ýapyk. Warata türkmençe näme bolýar? Ýadyma düşenok. Gradini ne? Bakçanyň iyi goşuldy. Şeldäm indi beýlek formatda nähilek ýazýardyk ony? Warata diýip ýazýas ony. Warta. Feminin näme etýärdi? Uny. Hem adyny köplüğüne bolmaly. Gradini. Ýeste önkisi. İksem şawurmany. Şükli. Bolsa gitaňyzda köpräk, gitaňyzda egzerçitler köpräk edin. Özüňiz onu öwrenip gitýäňiz.